Geçen heftede mübärek Ýasin şerifde Aý, Gün, Ýer we Ýerden bugdaýlar çykýar we siz çörek edip iýýäňiz diýip we gije, gündiz derýalarda keştiler Allah Tagala biz ynsanlaň gözümiz bilen görýän nygmatlary bize sanap aýtdy. We bir gijeki eşitdiňiz manasyny Ynsan mamla edip durandyr diýipdir. Allaň hökmi gelse öýüne ýetişmez diýipdir. Hala uly kyýamat bolsun ki hemme kişi onda gitjek, hala kiçi kyýamat bolsun ki her kimiň ölümi. Kiçi kyýamat her kimiň ölümi-da. Men mate fakat kamet kyýametuhu. Öldüň seň başyňa kyýamat düşdügi-da. Men bir şuny gysgaça açyklaýyn. Meselen, ozal-da mübärek tefsirde aýdyldy dem bu gürrüň. Öten agşam sagat onda uka giden bolsaň. Öten agşam onda uka gidipsiň, oham daň atandan soň sagat bäş ýarym altyda turýaň. Altyda turýaň diýeýli. Görnüp duran sekiz sagat ukudamyşdygyň. Onda ýatdyň, altyda-da turduň. Turan lähzäňde sekiz sagat ýatanlygyň adam bilýärmi? Bilmeýär. E, ýaňja ýatdym on, ine turdum alty boldy. Sekiz sagat. Dyr. Emma özüne bir lähze ýaly boljak. Bir lähze boldy. Niçe müň ýyl mundan ozal ölen adamlar, ýene haçan Allaň emri bilen kyýamat bolsa turanda, E, men ýatydym, kim meni turuzdy diýjek. Ýaňy eşidensiňiz manasyny. Ýaňy men ýatydym, kim meni turuzdy diýjek. Ýaňy men ýatydym, kim meni turuzdy diýjek. Eger gowy adam bolup, jennetiň nygmatyndan haýyrlanýan bolsa, kyýamadyň göwresi bilen, şijirek jany we ruhy bilen jennete girmeli bolanda, gabyrdäki görýän hoşlugyny ukuda gören hoşluk ýaly hesap etjek. We bir adam, biderek adam, Allah saklasyn, jähenneme gitmeli bolanda, kyýamadyň iýmenjiligi we howulnakyny görende, gabyrdäki çekýän azabyny dişde görýän azap ýanak hesap etjekdä. Men ýaňy ýatydym näjere boldy diýjek, kim turuzdy diýjek. O, kyýamat haçan gelerkam diýip dagy adamlaň kesine aldanamaň. Adam hamana öten agşam sagat Onda biri ýatsa, uka gidenden soňram, O, muňa indi haçan daň atar diýseň gelişermi? Ýok, bir oýanýar, daň atanyny bilmän galýar. Sekiz sagat, on sagat näjire geçenligini bilmeýär, ukyň içinde etdi-de. Şo içine eger uky bilen gitse, on müň ýyl-da geçäsin, tursa, E, men ýaňy ýatdym, ýaňy turdum diýer. Ukuda-da bilenakda. Ine geleýliň äsl ders gürrüňine. Eý jemagatlar! Allahy Züljelal aýdýar, Hudaýyň emri gelende hiç zada ýetişmersiň diýer. Ynsan ynsan üstüne bir agyr ýük, agyr narahatçylyk, Agyr Hudaý tarapdan, Allah saklasyn, azap ýa äpet gelse, adam çöke düşýän bolmaly. Adam öz-özi oturyp elini dyzynyň üstünde goýýan bolmaly. Ýa elini maňlaýynda goýup oturýan bolmaly. Adam dik durup bilmeýär-de, üstüne agyr ýük gelse, adam hut-be-hut dik duran-da bolsa oturaýýar. Oňam Hazreti Möwlana bir mysal aýdýar, Hazreti Jelaleddin Rumi. Çün heme der naumidi serzedend, hemçü uştur der du zanu amedend. Zanu an demzen ki ta'limet kunend, wez çenin zanu zeden bimet kunend. Adam üstüne azap inende çöke düşüp oturýan bolmaly. Aýagy ysgyndan gaçýar, çöke düşýär, Eý-eý, näjüre bolarkam diýýär, ýa elini kellesinde goýýar. Çon heme der naumidi serzedent, hemçe oştur düýäň damagyny çalnanda dyzakladyp daňýarlar-da. Adam-da üstüne azap inende dyzynyň üstüne oturar çöke düşüp diýipdir. Zanu an demzen ki tälimet konen. Din aýdylyp duka, din aýdylyp duka, Kuranyň manasy aýdylyp duka, Pygambaryň sözi aýdylyp duka otur diýipdir. Şu mahal siziň oturyşyňyz ýaly. Tä o azap inende oturmagy siz görmersiňiz diýipdir. Emma bu mahal bijirek çöke düşüp, bijire siziňki ýanak, aý oturmany özüne agyr ýük bilýän adam, üstünde azap inende oturar diýipdir. Zanu an demzen ki tälimet konand we çenin zanu zeden bimet konand. Haýt, bir gün adama azap inende ýa ölüm gelse çöke düşüp oturjakdyr-ha diýip bir wagyz aýdylýandyr diýipdir. Şo wagyz aýdylyp durka oturybe diýipdir. Ine siziň oturyşyňyz ýaly. Sagat şymal dokuz ýarym bolupdyr. Adamlaryň howselesi ýok bu zamanda gijäň içinde bir ýerde oturmaga. Öýde ýa oglan-uşagy bilen oturjak ýa dostlary bilen oturyşjak. Her haýsyňyzyňda öýüňizde toý bolmasa daýy-ýegen dost-ýarda hemmäňiziňkide toý bardy. Emma şony äpberip-äpberip gelinip oturylýar, din gürrüňini eşiteýin diýip, Hazreti Möwlana aýdýar, Hudaýyň dostlary aýtýar-da, Hudaýyň dostlary aýdýar, şu otursyň, şu oturmagyň, şu jüre otursaň, üstüňe azap inende oturmak diýen zady görmersiň diýipdir. Zanu an demzen ki ta'limet kunen. Mekdep okaýarkaň çöke düşüp oturylmaýarmy ussatdan ders aljak bolaňda? Subhaneke Allahumma we bihamdike we tebareke esmuke we taala jadduke we la ilahe gaýruk diýip. Şo çöke düşüp oturyşyň seni alyp galar diýdigi-de. Bi çöke düşmeleri, bi edep bilen oturmalary görmeýän adam otada oturmaly bolar diýipdir. Waýeý näjüre boldy diýip. Bir mysal aýdyp bereýin. Allaň dostlaryndan, Allaň dostlaryndan jowan oglanlardan. Bi beýik ynsanyň mysaly ozal mübärek Sire-i Nebewide geçdi, bi gijede inşallah kämil açyklap aýdaryn. Eý ýaş oglanlar! Eý jawan musulmanlar! Eý ýüreginde zat ýok, arassalykda, ýüregi arassalykda bolan sada musulman jawan doganym! Ymam Ebu Hanifäň zamanynda, Ymam Mälikiň zamanynda sahabalaň şägirtleriniň zamanynda Pygambaryň ýarlarynyň döwri tamam bolup, Pygambarymyzyň ýarlarynyň-da şägirtleriniň zamanynda bir jawan oglan barmyş, heýwere fasykmyş. Guldurmyş, batyrmyş. Oňa Ka'nabi diýýärler, Ka'nab diýýän ýerden bolýarmyşdyk. Basreli Abdullah ibn Muslime, çyn ady Abdullah. Oňa taryhda, kitaplarda Ka'nabi diýýärler. Çöke düşmeden çürim mysal aýtjak bolýan. Jawan oglanmyş, fasykmyşdyk, özüniň güruhlary barmyşdyk. Şyňk agzyny gözleýänmişdikler. Ýörüň diýse, ýörüň, oturyň diýse, oturyň. Gideýliň diýse, gideýliň, guraýlyň diýse, gurmalydan. Bir gün köçede duranmyş, gapdalynda gezligi pyçaga-da barmyşdyk gynynda. Beýik Pygambaryň hadysyny aýdýan Ymam Şu'be geçip barýarmyşdyk. O zamanda bir topar ulamalar pakat pygambaryň sözüni aýtýanmyşdyklar. Emma bir topar ymamlar Ebu Hanife ýaly adamlar fakat pygambaryň sözünden höküm çykarýanmyşdyklar. Oham Ebu Hanife ýaly adamlara dükder, pezeşk hesap diýýänmişdikler. Pygambaryň sözlerini ýygnaýan adama daruhana hesap diýýänmişdikler. Bir topar ulamalar pakat pygambaryň sözüni ýygnap, ýeriň ýüzüne aýak ýalaňaç ýörüp, baryp Efrigada bir alym adam pygambaryň sözüni bilýär diýse, şoňa aýak ýalaňaç pyýada, zady ýok-da, şoňa baryp gulak asyp, eşidip, senedi bilen bilip, ýene ýurduna gelýänmişdikler. Şol adamlaň biri Ymam Şobe. Birniçe mollalary bilen geçip barýarmyşdyk şo köçeden. Ka'nebi jowan oglan-da pyçagy gezligi gynynda bilinden gysdyrylmyşdyk. Bil adam näme yzyna adamlar düşüp barýa ahun molla kim bi diýipdir. Onda muňa aýdypdyrlar bi imam Şu'be diýipdirler. Imam Şu'be kim bolýar bi näme bolýar diýipdir. Onda aýdypdyrlar, Muhaddis, pygambaryň sözüni aýdýar bi diýipdirler. Bir jowan oglan aýdypdyr, Muhaddis näme bolýar, pygambaryň sözüni aýtýar näme bolýar diýipdir. Özünden baryp soraga diýipdirler. Baryp öwünden çykypdyr, ýagny öwünden çykyp saklapdyr, dur diýipdir. Sen hadys aýdýaň diýip eşitdim, maňa ştada bir hadys aýt diýipdir. O zamanda-da ylym edebi gaty indelýänmişdik. Gaty hormat goýulýanmişdik ylymdan çürim. Bu tada seň bu durşuň pygambaryň sözüni eşitmäge seň lyýagatyň ýok diýipdir. Egin-başyň, üsti-başyň edeplije boluň-da aýdaýyn diýipdir. Ýaňky fasyk oglan Kanebi gezlik pyçagyny çykarypdyr, Ýaralaryn diýipdir, dargadaryn diýipdir, maňa bir hadys aýt pygambaryň sözünden diýipdir. Ymam Şu'be aýdypdyr, Men ustadym falanydan eşitdim, ustadym-da on öz ustadyndan eşitdi, o-da özüniň ustadyndan eşitdi, Abdullah ibn Mes'ud-da pygamberden eşitdi, pygamberyň mübärek sözi bar, Iza lem testahi fasna ma şi'te, Ýüzüň suw bolmasa, bihaýa bolsaň her näme eliňden geler diýip aýdýar diýipdir. Şoň özüne nesihat aýdyp dur-da. Gyssaga düşenseň aýdypdyr, Allaň ýanynda ejazasy bar muň. Muňa biedepçilik bolmaýar, gyssaga düşüp dur-da. Hem bahana bilen nesihat aýdyp dur. Bir hadys aýdaýyn diýipdir. Hazreti Abdullah ibn Mesud pygambermizden eşidipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Iza lem testahi fasna ma şi'te. Ýüzüň suw bolmasa, bihaýa bolsaň her näme edersiň diýäýt diýipdir. Muň içinden geçäpdir. Bagryndan, kalbyndan geçipdir ok bolup. Şo durşuna utanyp öýüne gidipdir. Enesine aýdypdyr, Meniň dostlam gelse, Abdullah Kanebi Medinäge Ymam Mälikiň şägirdi bolmana gitdi diýip aýdaga, okymana gitjek men diýipdir. Dostlam meni sorap geler, şolara aýt, Abdullah Kanebi Medinä gitdi diýip aýdaga, Resulullahyň şäherine diýipdir. Ihteleftu ilel imam Malik işrine sene we fi rawaýetin selasine sene. 20 ýyl Imam Mälikiň öňünde çöke düşüp oturypdyr. 20 ýyl Imam Mälikiň şägirdi bolupdyr. Ýaňky oglan ýerek ýetip gelýär. 20 ýyl bir rowaýatda-da 30 ýyl. Indi bu kimlerden boldy? Eý jemaatlylar, haw lukmany diňläň. Eşdensiňiz pygambarymyzyň bir derman sözi bar. Ellezine iza ru'u zukirallah. Hudaýyň dostlaryny tanyjak bolsaňyz, şol adamlary göreňde adam Hudaý ýadyna düşýändir. Bir adamlar bar, şolary göreňde Hudaý ýadyňa düşýär. Öz-özüň Allah, Allah diýesiň gelýär, ýa Subhanallah diýesiň gelýär, ýa Estagfirullah diýýäň, ýa La ilaha illallah diýýäň, ýa-da ýüregiň zikr etýär. Fekane minellezine iza ru'u zukirallah. Ýaňky Kanabiba elini pyçak alyp duran toba etdi. Indi bir adamlardan bolupdyr, bir obada, bir tükanyň öňünde, bir bazarda üýşmelekden geçip barýan bolsa, adamlar şony görende Lä ilähä illallah diýýärmişdikler. Şony göreňde Allah ýada düşýärmişdi. Yzy näme? Jaa rajulun fe ahbara Malikan bi kudumil Ka'nabi mines sefer. Fekale Malik radiyallahu taala anh, Meta yakrubul kudum? Muň derejesiniň uçan ýerini gözle indi. Ähli sünnetiň dört mezhep başynyň biri Imam Mälikiň şägirdi boldy-da. Bir wagt şiýaňky oglan musafyrata gidipdir, ýa haj, teberrik haja ýa başga bir musafyrata. Ustady Ymam Mälik aýdypdyr, Abdulla Kanabi şägirdimiz musafiratdan haçan gelerkam diýip. Şoň gelýänräk wagtyny eşidipdir-de. Onda ol adam habar beripdir, Golaý diýipdir, şähere ýetip gelýär diýipdir. Ymam Mälik näme diýipdir? Eý jemagatlar, Ymam Mälik näme diýipdir? Eý jemagatlar, Ymam Mälik näme diýipdir? Kumu bina ila haýri ählil arz nusellim aleýh. Ýörüň öňünden çykyp şoňa salam bereýliň, ýeriň ýüzüniň gowy adamsynyň biri gelýär diýipdir. Kumu bina ila haýri ählil arz nusellim aleýh. Keza fit tertip. Ýeriň ýüzüniň iň gowy adamsynyň biri gelýär diýipdir. Ýörüň öňünden çykyp salam bereýliň şoňa diýipdir. Hem özüniň ustady, hem-de Ymam Mälik-de. Ymam Mälik-de ki Ymam Mälik, ony taryf edip bermeliler. Ymam Ebu Hanife ýaly mezhep başda. Ýeriň ýüzüniň gowy adamsynyň biri gelýär, öňünden çykyp salam bereýliň diýipdir. Muny näme diýip aýdypdyň bir gijede diýsene. Bulaň hemmesini mugaddym aýtdym, indiki aýtjak gürrüňime. Çöke düşmeden gürrüň edip durduk. Şony ozal bir aýdamda nagyşa ýetine kem bolup galdy gürrüň, bir gije hytmatyňyza kämil ýetireýin. Indi bir ussat boldy ýaňky adam. Alym boldy. Näme boldy? Özi muhaddis boldy. Pygambaryň sözüni halka aýtýan boldy. Indi özi muhaddis boldy. Pygambarymyzyň derman sözüni millete eşitdirýän boldy. Oňam muňa mollala kim bir adamlar barmyşdyk şo zamanda. Oglan-uşak, il-gün mamla bazaryny tätil edip, pakat pygambaryň sözüni ýygnaýanmyşdikle şo zamanda. 500 bäş ýüzden, müň-müňden üýşüp, siziň oturyşyňyz, nesihat eşidip otyňyz. Olar pakat ýat tutýan, ýat tutýan, ýazýan, ýazýan, pygambaryň sözüni ýygnamaly. Ebu Hanifäň zamanynda gaty känmişdik. Oňam bir adamlary barmyş, Öýlenmäni pakat pygambaryň sözüni ýygnaýanmyşdykly 40 ýaş 50 ýaşa barýança. Omuň zindigileri ýok, ýa dogany, ýa agasy, ýa daýysy, ýa dädesi, atasy sen ylmyň yzynda gez, oglan-uşagyňy, zindigiňi gaýgy etme diýip biri aýdýanmyş. Ýogsa-da özi aýdýan adam-da ýokmuş, tamam garyplyk bilen ajygsa suw içip, ajygsa suw içip, ajygsa suw içip, her iki gün, üç günden bir döwüm çörek iýip, ajygsa suw içip, ajygsa suw içip, pygambaryň sözlerini ýygnap, älem-jahan musulmanlara täwil beripdirler. Hazreti Nebiýi Ekrem Muhammet Habibullah aleýhissalatu wesselamyň derman sözlerini. Tä bu günki gün behterin kagyzlara, behterin çaplar bilen biziň ygtyýarymyzda teýýarjak bolup dur. Gulak asmana adam gerek, okymana adam gerek. Oňam bi indi özi hadys aýtýan adam özi pygambaryň sözlerini aýtýan adam boldy. Muňa indi ol oglanlar, mollalar ýa bir adamlar bar pygambaryň sözüni ýygnaýarlar. Üýşüp şuňa gelipdirler. Bize pygambaryň sözünden aýt diýip. Se'elnel Ka'nebi en ýakra aleýna Muwatta Imam Mälik. Bular üýşüp, ýaňky jowan oglan indi özi alym boldy, pygambaryň sözüni aýdýan boldy. Şoňa baryp üýşüp aýdypdyrlar, Bize pygambaryň sözüni aýdyp berseň diýip. Imam Mälikiň rowaýatyndan. Fekale radiyallahu teala anh, Taalaw bil gadat. Fekulna lena mejlis inde ibni Minhel. Oňam bi gelenlere, mollalara ýa şo pygambaryň hadysyny ýygnaýanlara aýdypdyr, Ertir namazdan çykdaň gelaň diýipdir. Olar aýdypdyr, Biz-ä ertir namazdan çykyp, Ibni Minhelden pygambaryň sözüni eşidýäs diýipdirler. Oňam bi ustat, ol Kanebi indi özi alym boldy aýdypdyr, Fe iza faragtum minh. Onda guşlukrak şondan çykaňyzda, ondan ders alyp, ondan pygambaryň sözüni bileňizden soň gelaň-da diýipdir. Ol çöke düşüp pygambaryň sözüni ýygnaýanlar aýdypdyr, Näti Muslim ibn Ibrahim! Biz-ä ondan çykakana Muslim diýen ustadyň ýanyna barýas diýipdir. Oňa bir ustad aýdypdyr, Ozal fasyk oglan indi ustat boldy. Fe iza faragtum minh! Onda öýleden çykaňyzda gelaň-da diýipdir. Kulna na'ti Aba Huzeýfe. Onda öýleden çykakana diýipdir, Eba Huzeýfe ustada barýas diýipdirler. Fekale razyýallahu anh, Feba'del asr, Ikinden çykdan gelen onda diýipdir. Kulna ne'ti Eben Nu'man, Ikinden çykyp Ebu Nu'man diýen adamdan pygamberiň sözüni eşidýäs diýipdirler. Onda gije gelen diýipdir. Bolýa gije wagtymyz bar geleris diýipdirler-de. Eý jemaat, akyl çekýärmi şuňa? 20 ýyl, 30 ýyl şeýdip geçiripdirler ömürlerini. Pygambaryň sözüniň beraberine gijeler, gündizler çöke düşüp geçiripdirler. Heftede bir gije durmaň agramy barmy? Bir gije, hepdäň içinde bir sagat 40 dagygaň gürrüňi. Eý jemaatlar, gaýrat ýere düşüpdir. Hany musulmanlaň gaýraty? 30 ýyl, 40 ýyl ýa öýlenipdirler, ýa öýlenmändirler, ajyksalar suw içip, 30 ýyl, 40 ýyllaryny geçiripdirler, pygambaryň sözüni ýygnapdyrlar. Heftede bir gije, heftede bir sagat 40 dagyga oturmaň agramy bolmalymy? Ynsanlaň gaýraty, musulmanlaň gaýrat imany ýürek gaşyn barýar. Fekâne ye'tînâ billeyl feyahrucu aleynâ ve aleyhi kebl fi's-sayf fekâne yakra'u aleynâ fil harri'ş-şedîd. Omýan Ka'nebi garyp adammyşdyk-da özde. Geýmäge köýnegi ýokmuşdyk, ine biziň gowy köýnegimiz bar. Agyr geýimi barmyşdyk, ine geýim şu men geýip duranym. Agyr geýimi barmyşdyk, içinde-de hiç zat ýokmuşdyk. Şony gyzgyn Medine Mekgäň gyzgynynda, gyzgyn howada şony dolanyp gelip, adamlaryň arasyna gelip, derläp pygambaryň sözüni aýtyp berýärmişdik, olar-da ýazýarmyşdyklar-da. O-da haçan? Gijäň içinde. Fekâne ye'tînâ billeyl feyahrucu aleynâ ve aleyhi kebl ve mâ tahtehu şey fi's-sayf. Gyşda, tomusda hemişe şomuşdyk. Başga zady ýokmuş, şony dolanyp gelaýýanmyşdyk. Muny çykaryp gelse, içinde zat ýok, pygambaryň sözüne biedepçilik boljak. Ohm çykarmasa-da boljak däl, ohm şony dolanyp gelaýýanmyşdyk. Ohm adamlaryň arasynda gijäň içinde ýaňkylaň öwünde oturyp, pygambaryň derman sözüni aýdýanmyşdyk, olar-da ýazýanmyşdyklar. Zanu andem zen ki talimet konand we çenin zanu zeden bimet konand. Çöke düşüp otur, tä ol kafir we fasyklar çöke düşende, sen jennet nygmatynda oturandyrsyň diýenden çürim aýtdym damyny. Allaň dostlaryndan bir mysal bolsun diýip. Allaň dostlaryndan bir mysal bolsun diýip. Allaň dostlarynyň kepleri we sözleri we mysallary ynsanyň kalbyny sançýar-da. Ynsanyň kalbyndan hapa gallary çykarýar. Ynsanyň kalplaryndan öli gallary çykarýar. Ynsanyň kalplaryndan ýaltalygy çykarýar. Ynsanyň ruhuny ynsanyň ruhuna tesfiýe berýär, terakgy berýär. Ynsany Allaha ýakyn etýär bulaň gürrüňleri. Allahy Züljelal Ýasin şerifde aýtdy, Mâ ýanzurûne illa saýhatan wâhideten te'huzuhum we hum ýahyssimun. Adamyň üstüne azap gelse, ýa bir kynçylyk gelse çöke düşüp oturar diýipdir. Bi çöke düşüp oturmalar, bi edep bilen gijede ýa gündizde gulak asyp durmalar ol äpetden saklaýandyr. Allahy Züljelal siziň dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Ýaňy Kurany Kerimde geçdi, Jennetde Allajan jennet adamlaryna Essalamu aleýkum ýa ählel jenneh diýjek, Allah şony meň şu sözüm zebt bilen ýa şu oturanlar ýa daşarda sözüm eşidýänlere Allah şony nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenleň ruhuny bagş edip, il-gün watanymyza doga edeýliň. Bismillah.